Başlalı iyi. Bana dine bar gerek. Senin sevgin bar gerek. Eğer senin sevgin de olmasa bana bu dünya ne gerek? Ne gerek? Edilsinler yazacak edip. Bir neçe ay bunun Leyla öyle takipatımda sulaydım ileride yöne koyup yöne prosto tak yöne ayttık onu haladılar ve bunun artsaylı bir aydımını ve artsaylı klibini düşürmeye yüreğimde duyduk. Kutlap bilirsiniz Leyla'nın ilkinci ve en son klibi. Bizim bölgemizde var şu iki tane legendalara köp tavafına geldi. Benim burnumuz herhalde ümidege. Hava aslında şun kaçtı oyuncu yani şu pat biçiklerine söz veren son şunu etmemede yüreğimde duyduk da. Çıkardım aydan şulaydım. Edil nasıldan sana aytmak yengiler elbette düzeybe kadar sana aytmak kıyın yani umuman öyle bir baka verirsin. Ne deyip olsa yakın günlerde size götürürler. Sesi duydurar. Ne kadar oturdum. Barmaladım. Söz veren, dünkeden yanlışlıklarımı bir ömür etmeyecekmi? Bağışla beni, söyleyen seni. Durmuşumun nämediğini sen bilen düşündüm deyip yazılan hat ve uğradılyan soğutlar. Ağam bir ömür etmeyeceğini söz veren bolsaň söýgüň hakykydyr. Bize şu kapıdan çıkıp öýe barzamyzam näbelli rubrika gaty görenler bilen dowam edýär. Ulçulere gün yok tecrübe gelsin. Genansın iyidin berin man. Kimi şekali duydansız, kimi şekali in odan sıfatda baksan şular yalak Maydayım valla var ya ben. bir kaçı onun dedektir. Ken vakti da söz vertir. Baş. Vazmiçi. Sesi duydurar. Ne kadar oturdum. Son yap yani. Başı da alamıyor. Gidin bunu. Ya almasa bize mi demzok? Ne için sürprizim bulat vaktinden iyi çıktın bak. Şimdiden mantıcı durar o bulu. Ene siz mi? Siz mi? Videoyu uçuna git başladı gibi. Senden mantıcı durmuna sebep. Şunça toylun davaralan arasında da öýe yetişmeklik şeyle var. Mertli var. Sözüm yok olmayın. Ya bolle ilgallırdım. Mehribanlar, men habit klip düşürmeli yerimize geldik. Gownumuza göre diýede tapylly. Klibimin iň esasy bezegi şulaydım. Men klibiniň iň esasy bezegi diýe. Nesip bolsa aýdymy dinläňizde de klip bilen saglaşygyny görersiňiz. Howada gatgow häserik. Howa ýamam howa. Şemalyja. Mehriban bizi söýýän müştaklanma gowmy ýagdaýlaňyz. Gapdarymda halipama tanansyňyz. Tanadyňyz bämi? Tanadyňyz, ýumşak gyz. Tanadyňyz sen? Kimi? Tamaşaçylarmy? Awa. Awala. Menden soraýarlar köplenç, şan ýumşak gyz nirede, joran nirede diýerler. Ene joram ýanymda. Ödüm bet şu gün bilýärmi nirede? Bilýärmi nirede? Yok, nirde? Bilýär. İş ýerinde. Alparslan teatrına ine häzir Gülki Sowady oýnaýyn. Başlasak bolupdy. İşe geldik. Hawa. Tomaşaçylar güllürmek üçin geldik. Gülki paýlamak üçin geldik. Şol üçin bizi soraýan tomaşaçylaryň ähliini Alparslan adına Milli Drama Teatrına tomaşa etmäge, oýun tomaşa etmäge gelmeňizi size arzu etken gelin, görün, gülün, yediledin. Hawa. Beren puluňyzy ökünmörsiňiz. Şeyler eger. Ondan yine de ne şu yıl, täze ýyl ine yanvar aýy. Täze ýylda ähli arzuwlaňyza ýetin, arzuwlaňa hasyl bolsun, janyňyz sag bolsun. Kim näme arzu etse, şol arzuwna ýetsin Allaha. Amin aýdan bersin halipa. Tenem arzu edensiň ha? Ama menim arzu etdim. Janyny sag bolsun diýip arzu etdim. Birinji bilen sebäbi adamyň jany sag bolsa, arzuwlara ýürek ýetip bolýar. Hawa. Ihlas etmeli, oň üçin hereket etmeli, oturan ýerinde maňa da bolaýsyn diýsen üstüne getirip berýän ýok da. Arzuwlara etmek üçin hereket etmeli. Şoň üçin hemmeňiziň janyny sag bolsun birinji bilen. Arzuwlaryňyza ýetin Allaha. Amin, şeýle bolsun. O sebäbi arzu et, arzuwlar hasyl bolarmyşyn diýerler-de.
Şoň üçin kim näme şol ardy göden orta Allahjan ardylaryna etsin şeýlerämi? Te bidi ýaşadýan, bidi şolar ýaly ajaýyp oýlar bilen bir halk köpçüligine bir lezzet vermek üçün şu bizi söyleyen tomoşaçılarımızın dilekleri yaşadı bidi. Şoň üçin jarlaňyz sag bolsun Allahjan, görjekleriniz gowy bolsun, kapyňyzda mydama toy bolsun. Toyda da kim bolaly? Bizi bolaly. Hawa. Şu toya variasyon tomoşaçılarymyz gelip, "Vay sen gowy ýa-ni, vay sen bir uşaň niýe geldiler gelip, bir suraty düşen ýa-ni şo zatlar bizi ýaşatýar." Diýmek biz size çeken rahmetimiz yerine düştüğü şol. Hawa. Şoň üçin hemmäňiziň janyňyz sag bolsun. Başına dik bolsun. Hawa, gelin çatyrmyda garaşýas. Alkohol teatrı kapısında matlı için açık. Hawa. Gowy gyzykly oýnlamada gelin, gülk sowatlamada gelin. Sag bolun hemmäňiz. Sağ olun. Ayratin hawa bir tawa Türkmençe olanna ayratin ýetgüşip giýje täbi mehriban doganım aslında menden uly ýani men ançy buna ulrak görmeýänlerim. Mehriban doganım ilkinji adımları birinji sahnasy diýsegem ýalňyşmaz. Halipam bu men aslında. Öň bu maňa halipaçylyk etdi, indi men muňa halipaçylyk etýän. Ilki men aýdyp başlamda biziň esasy Karol halipamda ýaňy netidi gutlada ana kakam Mehriban atam. Ondan gaýdýas men Sülün Şamrat. Şeýdip ilki jadymlarymda Sülün maňa golluk berýärdi, aýdymy öwredýärdi. Bolmaýan ýerlemezem içäne berýärdi. Şeydip geldik şu günleri. Sülgün bu leçen aydım aytmady, käbir sebäpler we göre durmuş çağalar. Hawa şeydip inni heweslen gogo. Mehriban dostlar, şu hayatını birinci safar görsünler. İyi oldu, merak etip var ya, orta yola yetinler. Abi de maşinin nirde daylat diyer abi. Maşin ne mi çıktıydı? Davulla mı kalktıra sonra diyer. Yo davulumuz kalktır diyor, yok mu? Maşinin nirde den diyer. Özümüz de paşlı yarım yol geçtik. Davulsuz toya var yalar bile ama şeydi alıp çıkacak diye. Şeyle önüne uyerin bulur. Davulsuz alıp çıkacak diye toy bile bak neydi alıp çıkıyorlar. Kardeşim Mehriban dostlar bugün vardı nesip olsa o da çıkarttı. Kofelerler birazcık ileride çıkardım. Yine yol bu. Zedan maşgala aýdyp bolýan näçe tany süýjü söz bilýäňiz? Gowjam. Gowsada. Beýle sen näme diýär? Yüreğine dönü. Serdar abi sen näme diýär? Berekella diýmeli. Serdar abi gowy söz bilen oýdýan, pamoýmy? Mehriban dostlar, Bakamedia Show toporunyň ýaş agdasy Emin Aura Ýatanok. Challenge-iň ikinji aýdym ökmünde täze aýdym döret aýdym gady. Gowjam. Bugün emine klibin şu otyrdyn Serdar arada berger. Näşe challenge-iň ikinji aýdym diýä on görmeli, aýdym dinläp görmeli. Zaýyn fowrak bolan o adam ýakdyrlarna ýylanjak bolýar. Mehriban dostlar, Bakamedia Show hereketde, Bakamedia Show Ýatanok. Nesip bolsa ýakyn günlerde Emin Aura Gowjam aýdymy gelýär, klibi bet gelýär, Elis Production düşürýär klibim. Nesip bolsa o aýdym gelýär. Biz bilen galy. Sen men dünya, bilýän